Salam qadırdan iyilleşler. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde sizin bilen Hudaýdan gelen danalyk, akıldarlyk barada gurrun etmek isleýärin. Çünkü Hudaýdan gelen danalygy alıp, olar arkaly durmuşymyzy gursak, onda ilki bilen bu Hudaýyň adyna şöhrat getirer. İkinciden bolsa, bize hem bu dünýädäki ýaşaýşymyzda köp ugurlarda üstünlükli ýaşamaga ýardam eder. Ve ılaytada adam arasyndaky gatnaşyklarymyzda dogry ýaşamaklyga, dogry hereket etmeklige bize kömek eder. Elbette dünýäniň akyldarlygy bilen Hudaýyň akyldarlygynyň arasynda tapawut bar. Adamlar dünýä ýörelgeleri bilenem, ýagny menmenlik, tekebbirlik, mekirlik ýaly ýollar bilenem akıldardyryn diýip özüni hasaplaýarlar. Hatta bu ýollarda hem akıldar ýaly özlerini görkezýän adamlar bar. Emma dünýäniň akyldarlygy bilen Hudaýyň akyldarlygynyň arasynda ullakan tapawut bardyr. Bu gepleşimizde bularyň tapawuty barada öwrenip geçeriz. Ve Hudaýdan gelen danalyga yetmek üçin nämeleriň wajypdygyny öwreneriz. Adamlar özüniň kimdigini, ýagny akyldarlygyny nämeler bilen başgalara görkezmäge çalışýarlar. Köp adamlar eden işlerine, yeten derecelerine, ýa-da nähildir bir dünýäde edinen baýlygyna esaslanıp, özlerini akıldar, dana, awraýly diýip baha berýärler. Hatta özlerini kimdir biri diýdirmek üçin her bir ýol bilen ogur tapıp, ýol aljak bolup hereket edýärler. Gerek bolsa zorluk bilenem, mekirlik bilenem, başgaları tokmaklap, pese düşürmäge çalışyp da, ýa-da höküm edici sözler aýdyp hem dawa jenjel edip ýol alıp, adamları kemsidip, göwnüne ağırdyp hem at awray, ýa-da şöhrat kazanmak üçin hereket edýärler. Käwagt hatta hak Hudaýy tanayan diýip, bu at bilen hyzmat edýärleriň arasynda hem şeýle menmenlikten dogly, dünýä danalygyna esaslanan häsiýetli adamlar bolýar. Beýle adamlar özlerini beýgeldip, menmenlikten, tekebbirlikten, şöhrat parazlyktan dolu adamlardır. Beýle adamlar öz gözlerini akıllar ýary görünseler de, olaryň edýän işleri, durmuşy, beýle akyldarlygyň Hudaýdan bolan danalyga degişli däldiginden bize habar berýär. Käbir adamlar danalyk bu bir zat barada köp bilmekden, ýagny bilimiň köp bolmagy diýip düşünýärler. Ýazgy barada ýa-da durmuşdaky türlü zatlar barada köp zat bilip de, olary durmuşyna dogry ýolla berja etmedik adam, Hudaýyň ýazgylaryna akmaklykdyr diýip aýdylýar. Danalyk bolsa diňe bir bilime esaslanman, şol bar bolan bilimiň durmuşda iş ýüzüne berja edilip, ulanılıp herekete geçmegidir ve onun netijesinde bizde döreýän danalykdyr. Danalyk tecrübedir diýsek hem ýalňyşmarys. Bu ýagdaý elbette dünýä we şeytana degişli bolan danalykda hem şeýledir. Elbet niyetli ve mekir adamlar hem dünýäniň şol mekiri ýollaryny bilim alıp, şol bilimlerini iş ýüzüne ulanyp, tecrübe gazanyp, dünýäniň we şeytanyň danalygyna eýe bolýarlar. Netijede dürlü häsiýetleri edinýärler. Beýle häsiýetler Hudaýdan bolman, bu dünýä degişli ýörelgelerden we gara güýçleriň hökümdary şeytandan oguralan häsiýetlerdir. Dünýä beýle häsiýetli adamlary beýgellip şöhratlandyrýar. Emma Hudaýyň hakykatyna iman edip, Hudaýyň hakykat sözünden bilim alıp, olary hem durmuşuna ulanyp tecrübe ýygnan adamlar bolsa, Hudaýyň hakyky danalygyna eýe bolýarlar. Bu hakyky danalyk bolsa, pes göwnlükden, parahat söýjülükden, merhemetten, rehimden,
adalatdan, yaxşı niyetlilikten, mehir şefagattan dolu olan häsiyetlere esaslananlar. Beýle adamlar bolsa, Hudaý beýgel diýenler. Bu sebäpden Hudaýyň ýazgylary bize bular barada duýduruş berip, bize hakykatlaryny öwredýär. Bize dünýäden we şeytandan olan danalyk bilen Hudaýdan olan hakyky danalygyň ara tapawudynyň nämedigini bize ýazgylar öwredýär. Bulary öwrenip, özlerini akıldar ýaly görkezmäge çalışýanlary we dünýä akıldarlygy bilen başgalary hem azaşdyrýanlary biz tanap bileriz. Ýa-da öz durmuşymyzy, häsiýetlerimizi barlagdan geçirip, özümüziň haýsy danalyga eýedigimizi görüp bileriz. Hudaýyň ýazgylaryny öwrenmemiziň bir maksady hem özümüziň nähilligimizi bilip, dogry ýolda, has hem iman esasyna ötmemiz üçindir. Gelin bu arada mukaddes ýazgylaryň Ýakubyň haty 3-nji babyndan okalyň. Araňyzda dana hem parasatly adam barmy? Eger bar bolsa goý, ol muny dogry durmuşy we danalyktan çykýan pesperligi bilen bitiren oňat işlerine görkezsin. Emma kalbyňyzda bahyllyk we menmenlik bar bolsa, onu danalyk bilen övünmeň. Bu aňry başy yalançylyk bolar. Beýle danalyk gökden inen näler. Ol dünýäwi bolup, ruhy däldir, şeytandandyr. Çünkü bahyllygyň we menmenligiň bar ýerine biz biýdüzgünçilikler we her türlü pysy-pujurluklar hem bardyr. Emma gökden inen danalyk ilki bilen päklikdir. Soňra parahatlyk söýjülükdir. Mulaýymlyk we özara ılalaşıklykdyr. Ol merhemetden we haýyrly işlerden doludur. Şeýle danalyk, tarapgöýlük we ikiyüzlülük etmeýär. Parahatlyk dörü diýenler parahatçylyk tohumyny sepip dogruluk hasylyny orýarlar. Şu okan ayatlarymyzda biz kämil danalyga eýe bolan biriniň misalyny görýäris. Elbetde kämil we mukaddes danalygyň misaly bolup bize Rabbimiz İsa Mesih kulluk edýär. Çünkü Mesih Hudaýyň yer ýüzüne adamzady aýan bolan danalygydyr. 1-nji Korintoslarda şeýle ayatlar bar. Bu ýerde Mesihiň çyn danalygynyň bizim üçin iň beýik nişany we misallygyny aýdyp ene şeýle diýär. Emma çağırılanlar üçin Yahudu ya Yahudu däl parky ýok. Mesih Hudaýyň gudraty we danalygydyr. Çünkü siz İsa Mesih bilen diňe Hudaý arkaly birigensiniz. İsa Mesih bizim üçin Hudaýyň danalygydyr. Biz ol arkaly aklanyp päklendik. İsa Mesih bizi özüne mukaddes halk edinip, günälerimiziň jezasyndan utardy. Şunlukda mukaddes ýazgylarda ýazylyşýaly, övünýän diňe Reb bilen övünsin. Şeýlelikde hakyky danalyga eýe bolan adam İsa Mesihe meňze şäsiyetlere eýedir. We Mesihiň öwredip, iş ýüzünde görkezen zatlaryna durmuşyny gurýanlar. Ve Mesihiň iman edene beren mukaddes ruhunyň miwelerini durmuşyny öňürýänler. Şunlukda dana adamyň danalygy nireden we näme esaslanýandygyny onun häsiyetlerinden, eden işlerinden anyklap bilýäris. Gelin bu wagt Yakuptaky ayatlarda öwredilen hak danalyk bilen dünýä we şeytana degişli danalygyň nähilligini görelim. İlki bilen bellemeli zat şu taýda bu hatyň awtory Yakup bu 3-nji babda Hudaýyň hakykatlaryny öwredýän mugallimlaryň dillerine erk etmege barada öwredip başlaýar. Eger adam diline erk edip bilmese, ýagny dünýäniň akyldarlygyna daýanyp hereket edýän bolsa, onu beýle adamlaryň mugallim bolup bilmejegini bize Yakup öwredýär. Soňra bolsa, dilimizi erk etmegin ýa-da erk etmezligiň hem Hudaýdan gelen danalyga ýa-da şeytandan bolan danalyga esaslanýandygyny
görkezýär. Başgalara hakyky akyldarlygy öwredip biljek mugallim bolmak üçin hakyky Hudaýdan bolan danalyga eýe bolan adam bolmalydyr. İlki bilen dünýä we şeytandan bolan akyldarlyk barada aýdalyn. Emma kalbyňyzda bahyrlyk we menmenlik bar bolsa, onu danalyk bilen öwünmäň. Bu aňry baş yalançylyk bolar. Beýle danalyk gökten inen däldir. Ol dünýäwi bolup, ruhy däldir, şeytandandyr. Çünkü bahyrlygyň we menmenligiň bar ýerinde biýdüzgünçilikler we her türlü pysy-pujurluklar hem bardyr. Dünýä we şeytandan bolan danalygyň esasyna görüplikten ugur alan bahyrlyk, içi garalyk bardyr. Ondan başga dünýä danalygyna diňe öz bähwidini gözlemekden, özünü beýgellip, başgalary peseltmekden, şöhrat parazlykdan ugur alan menmenlik, tekebbirlik bar. Şeýle adamlar diňe öz bähwidine we islegine beslenen zatlar üçin can çekip ýaşaýarlar. Bu adam hem adamları özü bilen ýarışýan ýaly görüp, olara görüplik edýär we olara garşy dürlü erwet ýollar bilen çemeleşýär. Beýle adam üstünlüge ýetiren, beýle şeytandan bolan akyldarlygy üçin gaty köp övünýän biridir. Hem işe yeten derejesini, eden işlerini aýdyp menmenlik edýändir. Öz maksadyna yetmek üçin beýle adamlar dürlü biýdüzgünçilikler, ýagny başbodarlyk we jenjel edýändirler. Dünýä akyldarlygy bilen övünýän adamlarda gaharjanlyk we ýowuzlyk hem bardyr. Beýle adamlar dilini hem erk edip bilmeýärler. Çünkü kalbyna erwetlik bolan soň dillerinden hem gargyş, adamları ýykyp göwnüne degýän erwet sözler çykýar. Olar köplenç adamlaryň erwet tarapyny görmäge çalyşyp, olary köplenç özü bilen deňeşdirip, erwet baha berýän adamlardyr. Dünýä danalygyna hereket edýänler tarap göýlükden we ikiyüzlükden dolu bolýar. Adamlaryň ýanyna ikiyüzlü hereket edip yalanly ýaşaýarlar. Gynansak da şeýle dünýä danalygynda ýaşaýan adamlar imanlar arasynda hem hatta ruhy hyzmatçylar arasynda hem köp duş elýär. Olar beýleki Hudaý ýolunda hyzmat edýän doganlara görüplik edip, olary yamanlap, Hudaýyň hyzmatyna hem özüne derece, at we ygtyýar gazanmak üçin dyrjaşýarlar. Beýle dünýä danalygyna eýe bolan adamlara Hudaýyň şalygyny hyzmata bellemek ýa-da ýygnaklarda hyzmata bellemek hoplu bolup durýar. Dünýä danalygyna esaslanyp ýaşaýan adam imanda heniz ösmedik, heniz kämillige yetmedik biridir. Şonuň üçin imany ösmedik adamy ýygnakda jogapkärçilik wezipesine ýa-da ýolboşçy bolmaga bellemekde hawardar bolmaklygy ýazgy bize öwredýär. Bu arada 1 Timoteus 3-nji babyň 6-njy aýatynda şeýle diýär. Ýygnan ýolboşçysy ýaňy ýakynda iman getireniň biri bolmaly däldir. Ýogsa ol tekebbirlige ýüz urup, iblisiň sezewar edilen jezasyna uçramagy ahmal. Şu taýda täze imanlyda bolup biljek häsiýetler barada aýdylan. İmanly ýaş olan adamna tekebbirlik häsiýeti bolup bilýär. Tekebbirligi bar adam we mundan el çekmeýän ýa-da tekebbirligini boyun alyp Hudaýyň öňünde peselmeýän adam hem özüne köp ýyldan bäri imanly diýen bolsa da çyn imanna kämil bolmadyk bir ýalydyr. Çünkü imanymyzdaky ösüşimiz durmuşymyzda emele gelen ruhy häsiýetlerden görünýändir. Eger tekebbirlik, menmenlik bar bolsa, bu hopludur. Çünkü tekebbirlik edip iblisiň sezewar edilen jezasyna uçramaklyk elhençdir. Bu sebäpden ýaşaýşymyzda we näme üçin urunup jan çekýändigimizde kalbymyzyň nämelerden doğrulugyna ünüs bermemiz
ve Hudaýyň isleýän hakykatlaryna, danalygyna durmuşymyzy, hyzmatymyzy gurmagymyz gaty wajypdyr. Dünýä we şeytany degişli bolan danalygyň tüm garşysyna Hudaýyň bize İsa Mesih'te ayan edilen ajaýyp danalygy duranlar. Hudaýyň danalygy barada ýazgy ine şeýle diýe. Emma gökten inen danalyk ilki bilen päklikdir. Soňra parahatlyk söýjülükdir. Mulaýymlyk we özara ılalaşyklykdyr. Ol merhemetten we haýyrly işlerden doludur. Şeýle danalyk tarapgöýlük we ikiyüzlük etmeýe. Parahatlyk döre diýenler parahatçylyk tohumyny sepip dogurluk hasylyny orýarlar. Hudaýdan gelen danalygyň esasyna Hudaýyň mukaddes ruhy arkaly biziň oňa boyun bolmagymyz arkaly emele gelýän ruhy miweler duranlar. Hudaýdan gelen danalyk ilki bilen päkdir, tämizdir. Beýle akyldarlygy eýe bolan adam pikirlerine hem, sözüne hem, hereketine hem päkdir, arasadır. Hudaýyň danalygy bilen ýaşaýan imanlynyň ruhy, ahlagy we imany hem arasa bolýar. Mysal üçin beýle adamyň ýanyna biri dawet edip geleninde hem sözü bilen erwet sözler aýdyp agzyny hapalamaz. Ýa-da bir iş alyp barýan bolsa, bu işine ogurluk, başganyň hakyny iýmeklik, aldamaklyk ýaly zatlary etmez. Başga biriniň zadyna göriplik etmez. İkinciden Hudaýdan gelen danalyga eýe bolan adam parahatlyk söýjüdir. Ýagny parahatlygy saklamak üçin hereket edýänler her bir ýagdaýda ılalaşyk tapmaga çalyşýar. Käbir adamlar uruş tapsa çörek hemime. Hemişe kimdir birinin günäsini, yamanlygyny sanayanlar hem var. Ýa-da çalaja bahana tapsa dawa girýän adamlar var. Ýöne Hudaýyň akyldarlygyna eýe bolan adam, adamlaryň nähildir eden ýalňyşyny hem, käwagt özüne garşy eden bir ýarym günäsiniň parhyna barman parahatçylyk gözleýändir. Üçüncüden, Hudaýyň akyldarlygy bolan adam mulaýymdyr. Ol adamlaryň göwnüne degip, gıykylyk edip, dawa jenjel turuzup, yamanlap, ýaňsylap, gödek bolýan näler. Ol ýakymlydyr, mähirlidir we ýaşylyk edijidir. Göwnlük berijidir. Dördüncüden, gökten gelen danalyga eýe bolan adam ılalaşyklydyr. Ilalaşykly adam, dürlü pikirlere açyk adam, başgalaryň pikirini kabul edip hormat goýýan, her bir meselede ılalaşyk tapmaga çalyşýan biri bolýar. Beşinciden, Hudaýyň akyldarlygy bar adam merhemetlidir ve haýyr işlerden doludur. Ol höküm edici bolman, ýalňyşýan adamlara hem rehimlidir ve olara dogry ýolu tapmaga ýardam etmäge rehim bilen hereket edýär. Merhemetli adam özüni hemmelerden beýik ýa-da gowy diýip hasaplamaýar. Başgalary özünden üstün görýär. Onuň kalbyna haýyrly, gowy işler hemişe bardyr. Başgalaryň eden işi we durmuşy bilen wagt sarp etmän, Hudaýyň akyldarlygyna eýe bolan adam gowy işleriň, haýyrly we Hudaýyň şalygynyň ösmegi urunda bolan işleriň arzuwny edip, şolar bilen meşgullanýandyr. Iň soňunda hem Hudaýdan gelen danalyk, akyldarlyk, tarapgöýlük we ikiyüzlük etmeýär. Bu adam üçin hemmeler deňdir. Baýada derejeli biri hem, garip bolan biri hem bu adam üçin deňdir. Ol özüni her kimiň ýanyna her hili alyp barmaýar. Hemmelere deň göz bilen seredýär. Akyldar adam ikiyüzlük etmeýär. Hemmeleriň ýanyna şol bir häsiýetini görkezýär. Bu adamda gizlinlilik, mekirlik ýa-da aldawlyk ýokdur.
her kimin yanını özünü başka bir kimin görkezmäge hereket etmän, hemişe hem şol bir häsiýetli adamlar. Beýle adam edýän işini adamlara göz görkezmek üçin etmez. Ya da övünmek üçin, ya da nähildir bir at kazanmak üçin etmez. Hak danalyga eýe bolan, gowy işlerine ayan bolan akyldarlygyny, içindäki gowy häsiýetleriniň bardygy üçin eder. Beýle adamy adamlar öwüp arşa çıkarmasa da, dogrulukda, mylaýymlykda, söýgüde, merhemetde, sabrlykda we parahatçylykda ol ýaşaýar. Çünkü bu adamna Hudaýyň akyldarlyk ruhu vardır. Şol Hudaýyň mukaddes ruhunyň özünde bardygy üçin we şol ruhun mukaddes ýazgylarda öwredýän hakykatlaryna boyun bolup ýaşaýanlygy üçin onu gökten inen Hudaýdan gelen danalyk bar. Adama gökten gelen danalyk öz özünden gelmez. Onu dünýä ýollary bilen gazanyp da bolmaz. Hudaýdan gelen bu ajaýyp akyldarlyga eýe bolmak üçin ilki bilen Hudaýyň ýanyna özümüziň oňa bolan mätäçligimizi boyun alyp barmagymyz gerek. Eger Hudaý biziň kalbymyzy we aňymyzy günäniň we bu dünýäniň gara güýçleriniň täsirinden halas edip biziň kalbymyzy we aňymyzy täzelemese, biz bu danalyga ýetip bilmeýäris. Çünkü her birimiz günah edip Hudaýyň şöhratyndan, akyldarlygyndan daşlaşdyk. Netijede günämiz üçin höküm astynda galdyk we şeytanyň ygtyýaryna boyun boldyk. Asyrlar boyu adamlar öz güýji bilen, insan akyldarlygy bilen dürli dinler we ýörergeler döredip Hudaýy ýetjek boldular we Hudaýyň jennetini gazanmak islediler. Ýöne hiç kim bunu başarmadı ve başarmaz. Şonun üçin Hudaý çäksiz merhemeti we rehim esasyna bize göklerden bizi halas edip biljek halaskary özü berdi. Bu halaskar Hudaýyň akyldarlygy we gudraty bolan İsa Mesih'tir. İsa Mesih bizi dozak odundan ve ölüm belasından halas etmek üçin öz janyny gurban etdi. Mukaddes ganyny döktü ve özüne iman edenlere täze ýaşaýşy wada berdi. Günäligimizi boyun alyp İsa Mesih'iň edenlerine iman etsek we onu halaskar we Rabbimiz hökmünde kabul etsek, çyn gutuluşa eýe bolarys. We şonna Mesih'däki akyldarlygy Hudaý bize hem berer. Çünkü akyldarlyk çeşmesi İsa Mesih'tir. Pes göwnlükde oňa gelenler Hudaýyň hakykat ruhu kalplaryna gelip temizlenişe eýe bolarlar we ruhun berjek akyldarlygynda ýaşamaga güýç kuwat alarlar. Biziň özümiz hiç haçan İsa Mesihsiz Hudaýyň mukaddes ruhu kalbymyza gelmezden gökten inen danalykda ýaşap bilmez. Ine bu akyldarlyk hem bize hem bu dünýäde dogrulukda ýaşamaga, Hudaýy şöhratlandyrmaga we onuň paçalygy üçin anamdar hyzmatkarlary bolmaga ýardam eder. Hem de bizi cennet mekanyna girmäge alyp barar. Gadyrdan iýleşim. Sende haýsy danalyk bar? Dünýä we şeytana degişli danalykmy? Ýa-da Hudaýa we gökten inen akyldarlykmy? Sen haýsyna eýe bolmak üçin jan çekýärsiň? Heniz giç bolmanka, Hudaýyň danalygyna eýe bolmak üçin, Hudaýyň hem akyldarlygy, hem de gudraty bolan İsa Mesih'e gel. Mähruwan imannaky doganym, sen ine şu soraga nähil jogap berýärsiň? Araňyzda dana hem parasatly adam barmy? Eger bar bolsa goý ol muny dogry durmuşy we danalyktan çykýan pesperligi bilen bitiren oňat işlerinde görkezsin. Senin dogry we pesperlikden dolu bolan oňat işleriň barmy? Belki de sen özüňe İsa Mesih arkaly Hudaýyň danalygy berilse de heniz bu danalygyň gadyr gymmatyny bilýän näsiň. Onuň durmuşyň üçin nähili derejede
wajipdygyny ünsden düşürensiň. Seni lapkeşlikden, dürlü günälerin we şeytanyň dudagyndan, yıkılmaktan, yürek ağırlardan, depresiyadan ve başga da köp erwet ýagdaýlardan halas edip sana yardım etçeň Hudaýdan gelen danalykdygyny ýatdan çykaransın. Eger bu senin ýagdaýyň bolsa, onu towba edip ýaşaýyş we akyldarlyk çeşmesi İsa Mesih Rabbimize ýakynlaş. Mukaddes ruhun yardamını ve sana yazgılardan bu aradaky bilimi vermegini ondan sonra dünya ve şeytanı değişi olan menmenlikten, tekebbirlikten, yamanlıktan, ağırlawdan, mekirlikten, dawa jenjelden, dolu olan danalykda ýaşaýanlar agyr ýükün astynadyrlar. Kalplarına, durmuşlarına dinçliklary ýokdur. Emma bizim Rabbimiz özlerinin şu ýagdaýyna düşünüp, dinçlik we özündäki danalygyny almak isleýänlere hem rehim edip, öz ýanyna çagyrýar we danalygy özünden öwrenmegi bize ünleýär. Men bu gepleşimde şol İsa Mesih Rabbimiziň ajaýyp çagyrşy bilen tamamlamak isleýärin. Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dinçlik bereýin. Meniň boýunturugymy dakynyňla menden öwreniň. Men mylaýym hem pes göwnlüdirin. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym ýumşakdyr. Ýüküm yeňildir. Amin. Götürdü İsa yeňici, İsa yeňici, alkış sana